Düşündürsün bolmasa nuru anlar düşündürsün. Çağalarını ne edip getirdi? Ayağını ne edip çıkardı? İntek status almaka. Tergeden bolup börkä. Aýykmanda bolup börkä. Ne edip Türkmenistan'ın hökümetiniň, mehmetiniň kalbyna rehimdarlyk ýürüpdir. Edil nuru anna gezek gelindi. Ne edip? Hani kim mabada olar ýaly rehimdarlyk görkedipdir migrasiýa gullugy. Görkediň ýekaje näme? Şular ýaly ýagdaý. Intek bosgunduk almaka. Görmersin. Endem edip beren provokasiýa eterit. Föwtün rejime maňa bildirýän zat ýok. Men olar ýalda da satylanmak. Men olar ýaly nemeden geçtim. Föw bersin. Korrupsiýanyň badygyny görkedi berdim. On etmeli işe şol. Anama girmek üçin den ýok. Man föw gaýmedem etmedim. Ýöne. Şular ýaly urulşykdy ýagdaýda. Edýän hereketi görkeden okmy? Ha? Ol Farhada ma özde gurunda o 6 ay geçenden soň hen ýedem Türkiýanyň içinde otyrdyp ol diňe näme aýdan zat däl ol. Murat Gurban ya düýeji ýaly ol kele taňla aýdan zat däl. Na şogurluňa bu öýdem goşulmam. Men öňem görkedim. Aradan 6 ay geçen soň 2023-nji ýylyň noýabryna ýazandagy şu özüniň TikTok'unda ya Instagram'ında mı? Son kalan habarımda göre Farhat yeniden Türkiye'de Allah cana şükürler bolsun deyip aradan 6 ay geçenden şey deyip geldi. Farhat'a mangarda şu bir rapeti Farhat'ın uğradılarının 2 günden sonra uğradılarının hakkındaki hem malumatlarını bizim elimizde var. Advokatlar, juristler Allah onu.